Gürrüňimizi dowam etdiribereli. Etdireli Halmyrat baý. Ine, ine maşgala durmuşyňyzdan bir çetini aýdyp berdiňiz, oglanlyk ýyllaryňyzy, nirde ýaşadyňyz ozal, soňra nädip Aşgabada göçüp geldiňiz? Indi şol Aşgabatdan häzir ýetginjek ýyllaryňyz, okuw ýyllaryňyz bardyr. Onsoň şol nädip döwlet işine geldiňiz? Döwlet işine nirelerde başladyňyz? Näme tejribe topladyňyz? Soň yzly-yzyna gidibereris bölekleýin tä şol Türkmenistan öz garaşsyzlygyny alýança, şol ýyllarda eden işleriňize barýança ne özüňiz nämäni wajyp hasap edýän bolsaňyz, haýsy işleri, haýsy ýagdaýlary, haýsy adamlar barada aýtjak bolsaňyz, ine baş üstüne Sapar aga. Halmyrat baý özüň barada gürrüň etmek gaty kyn welin ýöne seň sözüňi ýykyp bilemok sen bilýäň-ä bizi. Çagalygymyz bir gapdalynda gürrüň berdim. Ýaşlygymyz şo şäheriň ortasynda geçdi. Men birinji klasa ikinji sportiwnyý internat diýerdiler. Kakam şo taýyk eltip tabşyrdy. Men aslynda gowy sportsmen bolup ýetişmelidim. Hakykatdan sportsmenligimem bolsa bardyr. 8 ýyl şol sportiwnyý internatda okadym. Direktorymyz bardy, Flor Naumna Itilis diýerdiler. Nemes. Men biziň trenerimizdi basketboldan. Özem Türkmenistanyň milli takymynyň hem treneri bolmaly. Sallap ýalak ýetişdik. 8 ýyl sagat 6-da podýom 3 kilometr baýra garşy Ylgamaly. Ylgamaly, o eýläk üç, yzyňa üç, o Trudowyý rezerwi diýip stadion bardyr. Hawa. Türmäň aňyrsynda, ine, şo taýyk günde o gaçar ýalak, saçar ýalak maý berenokdylar. Bir mündümizem boş däldi. Şo altyda geler treneriň Agşam dokuzyň ýarynda-da ýataga girýänçäň ýanyňyzdadyr. Şolar ýalak. Ýöne onda-da gaçýardyk, öýe gaçyp gidýärdik. Altynjy otluklar öýde bolýardyk. Sekiz ýyl ine şo taýda ýetişdim. O mekdep, türkmen mekdebidi, ýarysy ors mekdep. Özüm bäşinji klasa çenli gaty gowy okýardym. Bir dörtlügim ýokdy-da. Dogry. Mugallym pahyr öwýärdi. Haýdarowa diýip bir mugallymymyz bardy. Men menden ulularyňam hemmejesini şol okadan eken, 29-njy şkolda. Görgüli şu elimden tutup ýanyndan aýyrmazdy. Öwýärdi, menem ýere girjek bolýardym. Şu öwülýän kän aşyr öwme-de gowy dälmikä diýýän. Soň sekizinji klasy gutaryp, 37-nji şkola geçirdiler, türkmen şkolyna, 37-nji şkola. Garadamak kolhozyň bäri ýanynda. Ine, şeýdip, on ýyllygy şo taýda gutardyk. Soň arhitekturnyý fakultete Paride ekzamene girdik, almadylar. Mugallymlar ikilige goýup bilenokdylar, ony bilgeşlin üçlük goýýardylar-da, biri bilen urşanymam ýadyma düşýär. Ondan daşaryk çykanda agşamara tutup beýlesine beýlesine geçenimizem bilýän. Milisiýa arz edip ýa yzymyza düşüp ýörenlerini onda kakam bu boljak däl diýip meni armiýa iberdi. Özi eltip berip göni Soçide gulluk etdim iki ýyl. Radio-tehniskiý wojska diýen Tuapse bilen Magri, Lazarewskiň arasynda bir Magri diýip bir posýolok bar şo taýda. Men radiomehanik, kompýuterim şondan gowy bilýän, Almyrat. Aha, aňyrsyn. Men bir nirden kämiň tehniki bilimi diýen ol, baý bu aňyrdan gelýän ekeni. Hawa, şeýleräk bu. Ondan soň gelip. şopurdym. Men onunjy klas attestady bilen nemäni şofýorlyk prawany bile aldym-da. Onunjy klasda okap ýökäp nämä gatnaýardyk-da, DOSAAF. Ondan gelip şopur boldum Garagum stroýda. Zil 51 diýip 131 diýýärmi ýa 130 diýýärmi ullakan samoswal maşynlar bardy. Hawa. Togsanynjy razýezdde garažymyz bardy, Karakumstroý diýip. Şu Gäwürsden tä Gökdepä barýança şu kanalyň gurluşygynda ýollara çagyl çekendir. Bir ýyllap. Özümem boýumam kiçi, özümem arryjak, maşynyň içinde-de Kelläm zordan çykýardy daçkeden. Götüň aşagynda ýassyk goýup maşyn sürýärdik. Ullakan maşyn o, uly maşyn. Şo wagtlaryň iň uly maşynlary bolmaly-da. Onnoň milisiýaň ýanyndan geçseň saklaýardylar. Kimiň maşyny diýip soraýardylar. Prawaň diýip soranoklar-da, kimiň maşyny? Meňki diýýän, prawamy görkezýän ol ýok diýýär. Seňki däldir. Pagylar ynananokdyr, çaga bolmaly-da, ýa gaty ýaş bolmaly. Aý ondan kakamyz uniwersitete gir diýip maslahat berdi, şu ekonomist fakultetine gir. Planirowniýe promyşlennost. Ony gutaryp meni raspredeleniýe boýunça Daşoguzyň Leninsk, şu wagtky Akdepe bolmaly-da. Raýonynda ýaňky pagta zawody ekonomist edip iberdiler. Hawa, şu ýemredileň arasynda bir ýyldan gowrak ýaşadym. Edil Daşoguzlaň özi ýalak bolup. Bir plan bar, derinde bir oglan bardy, Juma diýerdiler, Juma Maksum. Kakasy molla bolmaly. Orta bilimli, gowy oglan. Welin ýöne ýerini alar öýdüp gorkýardy-da. Zat görkezenokdy, şeýdip oturýardy. Aý, maňa-da ullakan neme däl, bir gorkma diýsemem, aý, Bellisi bolmaz diýätde. Bakyn. Maňa gaty uly mekdep boldy Daşoguz. Biziň bilmeýän ýa-da Ahal töwerekleri kän bir tanyşlygy ýokdur adamlaň. Medeniýeti, dili, edep tertipleri üýtgeşikdir, öwrenmelidir. Maňa durmuşda gaty uly peýdasy ýetdi. Men Sähetnazar Piriýew diýip, öňki Leninskiý raýonyň birinji sekretary-da, soň Orazgeldi Ylýasow ölende Ylýasow diýen Orazgeldi Ärsaryýewmi? Hawa. Sosialistik zähmediň üç gezek gahrymany. Hawa, hawa. Şoň kolhozynda başlyk edip bellediler. Menem şoň öýünde ýaşaýardym. Maňa ýörite bir öý salyp berdi, jaý. Sallah ýekeje özüm gelin göwrelili ony alyp galyp gidip bolanokdy. Bir ýarym ýyla golaý şo taýda ýaşadym. Hawa. O-da bir gelen gidenli ýer hepdede bir sany goýun öldürmeli, käte göle öldürmeli. Meňem iň gowy görýän zadym da ýa daşoguzlary göle ýykmany öwretdim. Olar 8 bolup göle ýykýardylar-da. Bagşy aga bize öwredýärdi näme. Ýeke özüm ýykyp aýagyny aňyp bilýän-de göle. Beh. Hawa. Şolar ýalak çarwa halbrat. Şäher ogly. Sen o sport mekdebine gatnansoň sen çalasyn Öküz eýlesin aýlanýar. Çalasynlykdan ne emel şahynyň nemesinden aýlap ýüpi. Hawa. Ama-da şu nemede Halaýmorda ýaşaýakanlar bir weterinar zat berme weterinar bolmalylar. Şol şol öwredýän ekenler. Gülen ýekeje özi kakamam ýekeje özi ýykýan. Ynanmarsyň, biz şäheriň orta arasynda, ýa şo Turstaweli köçede şu wagtky gyzyl jaý bar-a bu, ýaňky iki etaž gyzyl jaý. Hawa. Şoň ýeri öň barakçylykdy, olar ýykylansoň arassalap neme edip biz aldyk-da. Şo taýda ýylda 40-50 sanak tokly, üç-dört sanak göle, 500-e golaý towuk, bir 300-e golaý induk bir wagtda, ýaňky 65-nji ýyllar saklaýardyk-da. Ýeke siňek ýokdur, goýnuň mäsi daşyna çykýan däldir. Biz günde gumuny arassalap, ýaňky iýmini berip, şony saklaýardyk, şoňam hemmesini iýýärdik. Sebäbi ullakan maşgalady. Gelýän myhmanlar hasaplasaň. Ýok, gelen myhmanlar hasaplasaň. Hawa, men ýaňky men men ne Paýzygeldi oba hojalykçy däldir. Men oba hojalyk akademiýasyny ejemden, Bagşy agadan öwrendim, ýa şu şo Turstaweli köçede. Ýaňky selhoz institutyň beren demesinden uly dem aldyk-da şo taýda. Dogry. Men bir keçe telpejigim bardy, ýaňky keçe telpek diýerdiler-de maňa. Aha. Haçan görseň ýa goýun öldürip ýörendir, ýa-da içinde arassalap ýörendir. Ýaňky Şyhmyradyň kakasy bardy, Oraz Oraç. Maňa gara telpek diýen. Keçe telpek. Keçe telpek. Keçe telpek. Sen bu, bu gelniň ogly dälsiň, sen, sen gara heleýiň oglusyň. Şoň üçin işledýärler, seň ejeň däldir diýip, maňa neme ýeme diýerdi. Degişen bolýar diýip. Aý. Men oglan 15-16 ýaşymdaky oglan ýöne ilkiläp ynanýardym. Onda ejemden soradym ol goý diýdi. Görýärler neme diýdi. Hiç neme etmegini. Dogry. Senden başga ejeň bolmaz sen arkaýyn bol diýdi. Ýa Daşoguzdan soň o bir ýarym ýyldan soň Aşgabada e, ministerstwa geçirdiler. E, o plany bar beline. E, 13 adam işleýärdi. 13 tane aýal. Hemmesi ors. Kyrk bir tatar, tatara meňzeş ýarym tatar. Ýa musurman diýjegiň, o-da ýarym bolmaly-da. Şu ors gelinleň içinde. Görgüliler e, ikisi garrydy. Galan on biri ýaş. Yzly-yzyna dekrete gidýärdiler. Gaty höwürli, nemeli bol, tohum mal bolmaly bolmaga çemeli. Şolaryň hemmejesiniň ýerini işledim. Sen onda olarda dekrete zamenitel bolupsyň. Olar çagyrsa dekrete çykanda şolaryň işini sen alyp barmaly. Hawa. Ýöne ministerstwanyň içinde baý bir bir eliň bäş barmagyndan kän däldi, türkmen kadr ýokdy. Ministrimiz orsdy, birinji zam ministrimiz ors, Spižiwoý ministrimiz Izotow diýip bir gowy adamlardy. Beýleki bir Zagatawitin Abdella, ýaňky Atagylyç aga bardy. Soň ýene-de bir Zagatowka jogap berýän orunbasar bardy, Annaýew diýip, daşoguzly, ýemreli ýigit bolmaly. O öldi. Ol Annaýew men tanýan, soňra sowet ministriniň hem orunbasary boldy togsanynjy ýylda. Ýo, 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 ol Annaýew däl. Ýo, ol Annaýew hem şol ýaşuly Daşoguzlydy-da, şol Annaýew. Ýo, Daşoguzly bolsa-da, bu Daşoguzyň Ýylanly raýonyndan ol sowet ministre gitmedi, şo taýdan aýrylyp, soňam infarkt boldumy, görgüli aýryldy. Gaty gowy adamdy. Adamkärçiligi gowudy. Kän gürlemez, agras, tüýs pagtaçy ýaňky. Pagtaçylar üýtgeşik bolýandyr, ýaňky Halmyrat beýleki seň görýän adamlaryň ýalak däldir. Içinde bolmasaň bilmersiň, hiç wally-wulluleri ýokdur. Edil agyzlaryna gulp asylan ýalak artyk bir söz aljak manaň ýokdur. Agrasdyrlar. Sebäbi uly puluň içindäki adamlar da agras bolmaly hökman. Aha. Orslar aýdýar, dengi lübe tişinu diýip. Ýa men pagtaçylar degişip aýdýan-da ýöne ýa-da adam daşyndan kän alynmazdy-da. Şolar ýalak bir nemesi bar, edep tertipleri bar. Agyr işdir, jogapkärçilikli iş, hökümet saňa pripiska etdirer. Owo, onuň özem seni ýene-de bassyr, assyr, nemäň öňüne, ýaňky ýolbarsyň öňüne zyňar, neme ýalak. Şolar ýalak bir tüzlek. Bu Moskwaňam syýasaty bardyr, şular ýalak her on, on bir ýyldan bir uly barlag gelip paýhyn eder kadrlary. Bir ýüze golaý adam basylar nemede her on ýylda regulýar nemedir, ýörite edilýän zatda. Oň ogurlygyň nämedigini men soň saňa düşündirip beren pagtaň nämedigini, pagtaň nämedigini biziň halkymyz, ýolbaşçylarymyz hasam beter düşünýän däldir. Biziň ýolbaşçylarymyzyň köpüsi, asly hemmesi diýsem bolýar, adamkärçilikleri gowudyr, gowulary bardyr, ýöne jahyldyr. Sowatsyzdyrlar. Hiç buny men o ölüp giden adamlaň göwnüne degmek üçin ýa neme etmek üçin aýdamok. Sebäbi döwletiň syýasy nemesi şonalak, syýasaty şonalak ýörite bu zatlar ýörite edilýän bolmaly-da. Men nä bir mysal getirip bereýin, käte başga tema geçýän bolýan, bagyşlarsyň. Aýdyber. 86, 87-nji ýyllarda Daşkendiň aspiranturasynda, zaoçny aspirantura girdim-de. Ondan temam kapwloženiýe diýip bir zat bardyr, indi şu günki dilinde inwestisiýa diýilýär-de. Şo temadan Onuň täze metodlar beýle-beýle. Popowa diýip bir ýolbaşçym bardy. Indi analiz edýän-de, maňa ýörite statistik dokumentlere el alyp biler ýalak, ýa tanyş-bilşiň üsti bilen ýa Goskomstada, Taşkendiň Goskomstadyna zadyna girer ýalak mümkinçilik döredip, ýa kömek edýärdi-de. Men şonda analiz etdim. Ýaňky Pribaltika döwletleri bar. Türkmenistan bilen deňeşdireňde 2,5 esse her ýyl kaploženiýasy kändi. Biziň kaploženiýamyz az bolmagyna garamazdan Onam oswoýit edip bilenokdylar-da, ýerini işläp bilenokdylar. Sen oswoýit etmeseň indiki ýyl şo summaňy azaldyp berýär-de. Nä biz Ony özleşdirip bilmeýänliginiň sebäbi nämede Sapar aga? Sebäbi jahil. Aýdyp otyryn. Jahil sözüňem manysyny halka düşündir. Türkmençe jahil bolsa ýaş ýigit. Jehalet diýip bir söz bardyr. Jehalet. Ýaňky men ýene-de başga tema bökmeli bolýan. Men bökdürýän-de. Halmyrat, men Ýok, şol sözüň düşündirişini aýdyp bereli halkymyza, sebäp olar aýda aýdar. Ýaşuly Men howlukdyrmadan aýdyp bererin men. Bolýar. Men ne şu wagt dört din 5 medeniýet bilen iç-içe ýaşaýanlar. Ol daşyndan bilme ýa daşyndan neme etme-de däl-de. Lüteran, katolik, musulman, hristian. Dört pasylyň bolşy ýalak dört aýymy her üç aýy şolara berýän-de, şo şo demeler. Özem iç-içe. Ýa bu medeniýetiň nositelleri bilen. Ýa daşyndan görme däl. Ýa toýuna, ýasyna, metjidine, ýa şüýrkesine, eýlekisine, beýlekisine baryp, men dinçidigimi sen gowy bilýäň. Men ýaňky gaty dinçi adam-da men. Men hiç araçy, aramda araçy, molla, müfti. posrednik goýamok-da men direkt Taňry bilen. Göni gürleşmeli. Dogry, gaty dogry. Hawa, men aramda hiç e, ýaňky ýarym sowat molla şarlatan ksönç ýa o bu goýamok. Meni görselerim gaçýarlar, kän gürleşibem bilenoklar. Sebäbi Dinçi adam-da. Ateist diýýärler, onuň gaty ateist hem däl, men göni neme diýende. Käte neme etmäle gelýärler, e, gapyny kakyp e, agitasiýa edýärler-de. O dine geçermi, bu dine geçermi? Sen kim diýip soraýan da ony ýa aýdýa admin tasyň nämesi o göri läheri diýip. Men diýen direkt diýen, direkt. Bez posrednikov. Gapyny bahym ýapýarlar, gidýärler. Ondan indi Pribaltikada galdyk gürrüň ýaňy. Pribaltikada sözüň. Hawa, indi şu medeniýetiň içinde bolansoň men türkmeniň nemesi bilen deňeşdirip bilýän-de. Şu medeniýetleriň içinde ýaňky jehalet jehalet diýip türkmen bilýändir o türkmeniň sözüdir. Siz ulan ulanylmaýanyň sebäbi jahildiňiz, şoň üçin ulanýan dälsiňiz. Men saňa diýip aýtdygym däl-de, Halmyrat, sen ýöne dogry düşün-de. Dogry düşün. Onnoňam orslaň iskrennost diýip bir sözi bardyr. Iskrennost. Ona bilýänsiň. Türkmençe perewody näme bolýar şoň? Özüň düşün. Bilýän bardyr, aýdar soň biri. Özüň aýdyp ber. Özüň başladyň, özüň aýdyp ber. Men klasda mugallym. Türkçesi sabimetdir. Sabimet. Sabimi bol diýendirler. Owo. Şwedçe Truwärdihet diýendirler. Truwärdige diýendirler. Indi, indi düşünýäň dämi? Türkmençesem bardyr. Menem bilýän, senem bilýänsiň. Ýöne biziň leksikonymyzda ýokdur. Ondan durmuşymyzda ýokdur. Ýa şu wagtky ýaňky geçen hökümeti alyp görseň, şolaň hemmejesiniň hamyr maýasy ýalandyr. müşderisi, nökerem jahildir, jehalet içindedir. Men ony ilki saňa diletant zat diýip öň düşündirýärdim welin, diletant buň iň ýaňky sypaýy formasy, ýa düşündirişim. Bular hakyky jahildir. Özem durşy bilenem ýalandyr, hamyr maýasyna çenli. Ne telewizora seredip gör, şolaň biriniň gözünde bir ynam döredip biljek ýagdaýlary barmy? Ýaňky ýa ýaşulular sowetine seredip gör, ne şoňa jehalet diýilýär. Jahil. Zyr. Ynandyryjylykly däl-ä bular. Ýalan, zyr, zyr, zyr jehalet. Ine, biziň betbagtçylygymyň düýp ýeri şu. Hak gürrüň. Ine, bu medeniýetleriň içinde bu günübirlik çagalygyndan gursagyna guýulýan bolmaly-da. Sebäbi şo zatlary arasynda çykýandyr elbetde, ol ýöne bir ýaňky susagy eline berilýän däldir şo zat. We şo zatlardan gorama mehanizmleri bardyr. Tradision aňyrdan gelýäni bardyr, bolmasa kanun ýa şoňa meňzeş zatlar bilen öňüni saklaýandyrlar. Jehalatdan gorkunç başga atom bomba diýäýmeseň Ýaňky terrorizm, beýleki beýleki zatlar deňeşdirer ýaly däl. Biziň nä iň uly betbagtçylygymyz şodur. Jehalatyň nämedigini biljek bolsaň, ýöne fiziki şey düşünjek bolsaň, granisiň ýaňky owgan tarapyndan Tagtabazardan aryk geçip seredip gör obalaryň ýagdaýyny demeli. Sowatsyz Bizem şoň bäri ýany. Şu günki gün. Ýok. Düýnki gün biz şolar. Ýöne aramda granitsa şeý. Özem bir adam ýetişer ýalak bir normalny bir 30-40 ýyl bolandyr. Ondan öň näme ýaňky orsuň gelmesi, 30-njy ýyllaryň açlygy, o Staliniň repressiýasy görläher, soň uruş başlaýar, ýer titrýär. Bir 30-40 ýylam bir adamlar normal şertlerde okap, işläp özüni tutar ýalak ýagdaý bolýar-da. Ne biz şo şo döwürde ýetişen adamlar biziň hem indi ýaşymyz bir çene bardy. Ondan soň o-da bitdi. 94, 95-den soň o-da gitdi. Ýene-de jaýyl nesil. Şu wagt adam gadyr tapmarsyň. Maňa şu wagt sen e, Türkmenistany sen patyşa edeli diýse men şo tarapa seretjegem däl. Seredemok. Men e, ykdysadyýetini 2 ýylda, 3 ýylda düzedip bilerin, men ýöne adamlaryny düzedip bilmeýän. Düşünýäňmi? Ine biziň e, uly betbagtçylygymyz şu taýdan gelýär. Onda näme, şu ýerde gürrüňimize biraz dyngy berip, soňra dowam etdiriberelimi? Bor, Halmyrat baý. Maslahat. Bolýar.